Salam hormatly ildeşler. Men Aygüzel Çareva. Biz bugün Excel kursumuzdaki bugünkü sapağımızda siz bilen Excel programmasında köpeltme kasını nähili ýerine ýetirler, şoňa seredip geçeriz. Geçeňizde geçişimiz ýaly goşmakda hem öwrenişimiz ýaly köpeltme kasynyň üç görnüşi bar. Birinjilik bilen görüşimiz ýaly deňdir goýup köpeltmeli öýçügimizi ýaz, arasyna köpeltmek Shift 8 bilen ýene-de ikinci öýçügimizi saýlaýas, ýene Shift 8 bilen köpeltmek we üçünçü öýçügimizi saýlaýas we Enter klawişasyny basýas. Edil goşmakdaky ýaly bu formula hem aşaklygyny vertikal şekilde dikligine paralel kopýalamak üçin sağ aşak burçuna gelýäs we gara plusçugy basyp aşaklygyny çeksek görüşimiz ýaly ählisini hem näme etdi, köpeldip berdi. Endi köpeltme kasynyň ikinji görnüşi bu formulanyň üstü bilen ýerine ýetirýär. Formulany sizler özümiz hem ýazyp bilýäs. Meselem deňdir goýup bizim programmamyz rus dilinde bolan üçin rusça производение ne şu ýerden hem tapyp bilýäs. Egerde inglizçe bolsa onda product bolýar. Product. Eger inglizçe bolsa product bolýar. Ýöne bizim rusça eger tapmadyk ýagdaýymyzda onda şu ýerden formulalar paneline girýäs we автосуммадан другие функции ne şu ýerde görüşimiz ýaly berde kategoriýasyny saýlap bolýar. Matematiskiy bizinki şol ýerden ne şu ýerden производениýany näme dip bolýar tapyp bolýar. Ne şu ýerde çyslo 1, çyslo 2 görkezmeli diýer ýa-da özümüz berde elde ýazsagam bolýar aralygyny. Indi şu ýere görkezmeli öýçükleri gelin özümüz elde ýazaly. Ne производение saýladyk. Çyslo 1 otur çyslo 2 işeýle gitmeli. Onda bizim birinji sanymız otur. Otur. İkinci öýçügimiz otur. Üçüncü öýçügimiz. Ve Enter klawişasyny basýas. Görüşimiz ýaly 44. Bu formulanyň dikligine paralel kopýalamak üçin aşaklygyny çekýäs. Ne ähli öýçüge görüşimiz ýaly şol bir öýçükleriň köpeltme kasyny hasaplap görkezdim. Indi üçünçü görnüşimiz hem edil ýanky formulany ulanýas. Ýene-de şeýle производение we munda biz sanlary ýeken görkezimiz okdy. Haýsy aralyk gerek bolsa şol aralyk saýlaýas we Enter klawişany basýas. We munda tutup aşaklygyny çeksek görüşimiz ýaly ählisini näme etdi? Ählisini kopýalady. Endi eger biz hemişelik sany köpeltmek islesek öýçügi, onda şol öýçügi saýlaýas. Meselem şol öýçügimiz bolsun we ony köpeltýäs 10 diýelim. Meselem hemişelik san. We muny aşaklygyna çeksek nähil bolýany görelim. Aşak sağ burçuna gelip aşak çekýäs. Görüşimiz ýaly şol öýçügi paralel alyp gitýär we onu 10'a köpeltýär. Eger hemişelik sany köpeltmek islesek öýçük paralel ütkep durar, ýöne hemişelik sanymız ütgemeýär. Ne bu ýerde şol öýçükdäki formula görkezlen. Ne şunuň bilen köpeltme kasyly nähili ýerine ýetirilýär. Temamyzy geçip gitýärys. Indiki sapaklara çenli hoş, sağ olun.